Ağişanyň kerameti. Bir gezek bir meňdeş ağaşyk geýen. Soplar hywada barýar bazara. Halwaçynyň çasly eşdilip sesi gokturdyp galýarmyşyn azara. Halwa geliň adamlar. Күнчүлü, erikli, halwadyr halwa. Ağzyňyz bal edip lezzet bir janyň. Tiz gotarar. Alyň, soňuna galma. Sakkaly hynaly halwaçyň keşbi ne gözel görünýär. Görläne joşup. Kim çekýär halwany? Aňlar soplar. Halallyk undulan hetdinden aşyp. Salam berip barýar. Ak Mehmet soğup, edi dağım, kim çekýär halwany? Soğuplar görüpdi, yanımda senin mesemerin, terediğin kalgan. Oho vağım, weyl vardır öňünde, Hudaýdan gork, Allah diýigin her demde, teredide hak iýmetli karanlyk, häliň düzel. Asıl galma gılgamda. Soplar wakany aýdypdyr pire, pir çağırýar Ak Mehmedi ýanyna. Hasapsız zat ýokdur, gudraty aya, kän sarp etseň, agrym düşer janyňa. Leppey pirim, senden nirserim. Janymyza häzir gelýär halwaçy. Özüňiz ugradyň, ýaxşy söz bilen. Pire de ayanmış onuň gelýäni. Söwdeler gamgynmış, ýüz göz solan. Halwaçy gelýär de pirin ýanyna. Bir büküp baş egip soraýar ötünç. Günämi öteger, keremli pirim, ömür boyu etmen haramdan gatanç. Pir doğa okaýar, haka sagynýar. Meleğin yoluna düşen bennäni, özüň gory, ryswa etmäger iydi. Halwaçy hoş bolup, owanyp pire. Köp alqyş aýdyp, düşenmiş ýola. Ak Mehmedi pir beripdir patany, Ağişan adyny hywada dakan. Taliplerdir piri bilen hoşlaşyp, ýerden ýola düşýär, iline bakan. Ağişan hywatyn geleninden soň gudrat bilen ahwalaty duýupdyr. Neresi jiginiň mazaryna baryp maýa çöküp oturýandyr diýipdir. Kakasy ogluny soragly bakan. Bu gürrüm kim etdi? Jan ogul. Hiç kim maňa beýle gürrüm berenok. İç hümledip asla etmegin dogul. Teresap bolmaly ak maýamyza. Ol ýöne mene bir düýe däl ahyr. Bolýar bala. Ak maýany aýaryn. Göz ýaş dök. Mydam eşdilýär ahyr. Gurban nazar baştan ayak filmdapdyr. Allah şükür. İşan bolup gelipdir. Taňry penasyny aman saklasyn. Ağişan gudratyny bilipdir. Türkmen topragynyň hemme ýerinden Ağişany hormat sylaw köpelýär. Onuň keramety, şerapatyndan ilgini berdi. Derman tapylýar.